Eý, sahabalar diýdi, Meniň ummatymdan Hudaý Tagala 70 000 adamyny hasapsyz jennete eltjekdir diýdi. Soragsyz jennete eltjekdir diýdi. Bir gabyly sual bu taýy. Bizi Hudaý sual etjek, hasaba çekjek diýip dur, bu taýda pygamber sualsyz, hesapsyz jennete eltjek diýip dur. 70 000 adam diýeni bir kän jemaata aýdylýar. Her milletiň dilinde-de aý 70 000 ýola aýda diýen türkmeniň-de dilinde. Bir känden ybaratdyr diýen. Şonda aýtdy diýer, Ýok, muňa geň galmaň siz. Hudaý Tagala hökmän muhasaba etjek, hesap aljak diýip dur. Bu näjüre bolar ýa Resulla diýmäň. Hudaý Tagala Kuranda aýdar, La ýus'alu amma ýef'alu we hum ýus'alun. Hudaýyň eden işine näme etdiň diýip aýda biljek bolmaz diýer. Hiç kim başarmaz. Hezreti Aişe aýtdy diýýär, razyýallahu taala anha, Ýa Resulallah, şol mahşer meýdanynda aýal-u-erkek hemmesi gabr gabrystanda gömülýär. Şondan örmeli bolsa aýal-u-erkek näjüre bolarka, ýa Resulallah diýipdi. Aýal-erkek hemmesi näme boljagy belli däl. Resulladan sorady şuny. Ýa Aýşa diýdi, razyýallahu anha. O güni gaýgy etme sen diýdi. O gün ýanyndaky adamynyň kimdigini adam adamyny bilbilmez diýipdi. La ýes'elu hamimin min hamim. Bir dost ýanynda durandyr dostuna halyň näce diýip bilmez diýdi. Adam adama gözlemegi-de başarmaz diýipdi. Şu hadysy aýdan wagtynda Resulullah, Ýedhulul jennete min ummeti seb'una alfen bigaýri hisab, Meniň ummatymdan Hudaý maňa bir rahmat edendir, 70 000 adam hesapsyz jennete barjakdyr diýende, bir sahaba adyna Ukaşa diýilýär. Ukkaşa-da gelipdir teşrif bilen. Ýa Resulallah, maňa bir doga aýt diýipdi. Meni şona 70 müňden etsin Hudaýym diýip. Şoňa doga etdi diýýär. Sen şolardan bolarsyň diýipdi. Ýene bir adam diýdi, ýok, men bir adama doga etdim, Hudaý Tagalaň hesaply jennete eltjeginden diýdi. Ýedhulul jennete min ummati seb'une elfen bigaýri hisab. Näjüre adam? Pygamberimiz diýdi, şol adamlaryň sypatynam aýdyp bereýin diýdi. 70 000 adam Resulullanyň ummatyndan kän jemaat biduny hisap, biduny mizan Hudaýyň jennetine eltiljek diýdi. Şol adamlaryň sypatyny aýdyp bereýin diýdi. Aýtdy Pygamberimiz şeý diýdi, Ellezine la ýerkun we la ýesterikun we la ýetetaýýerun we ala rabbihim ýetewekkelun. Bir gowja fehm ediň jemagatlar. Bir metlebi ki Pygamber aýdypdyr, gaty muhim zat. Şol adamlar diýdi, Birnäçe jadugerlerdir diýdi. Halky aldap, dükan açyp, dünýä gazanjak bolup, jadugerlik edýän adamlar. Palçy adamlar. Şolardan barmaz oňa diýdi. Ol adamlaryň nesibi ýokdur ol işmekden diýdi. Ýa şoňa ynanýan adamlar. Aramyzda-da heýwere köpelipdir. Jadugerler, palçylar seniň bagtyňy baglapdyrlar, seni ag pylan etmeli, pütük etmeli, şeýdip puluny alyp olary Şoňa ynanmaýan adamlar diýýär. Şo palçylar, jadygörler, sahyrlaryň gepine ynanmaýan adam, şol amaly etmeýän adamlardyr o jennete barjak, biduni sual diýipdir. We biziň-de aramyzda heýwere şübhe. Jadygörler dükan açyp otyr, ýaş-ýaş gyzlarymyz, gelinlerimiz barsa bagtyny baglapdyrlar. Seniň bagtyňy açmaly, pylança 100 000 tümen pul bermeli. Ýa palan bilen doga bilen seni palan etmeli, her pörüm zatlar bilen pygamber şuňa ynanmaýan adamlar diýýär. tataýýur diýer. Tataýýur diýeni sähet bellemek. Üç zat, jadugerlere, sahyrlara ynanmaýan, şol işi etmeýän, sähet bellemeýän adamlar. Arabyň arasynda bir resim barmyşdyk, pygamber gelmäkä, bir ýaňa gitjek bolsa, gitjek tarapyna bir kepderini ýa towugy uçurarmyş ýokaryk, şo gitjek tarapyndan gitse bul sähet diýermiş. Gitmese oturarmyş. Ýok, bu zatlar däl. Şu wagtda aramyzda palan gün sähetmi, sähet dämi, bu zatlar bir hurafat zatlardyr. Şu pygamberiň aýdany, şoňa ynanmaýan adamlar jennete bidun sual barjakdyr diýdi. Ellezine la ýerkun we la ýesterikun we la ýetetarýerun we ala rabbihim ýetewekkelun. Hadysyň yzy, fakat Hudaýga ittika eder. Her bir iş başlajak bolsa, Bismillah diýip Allanyň ady bilen gidiberer. O şeýtanyň ýollaryndan aldanmazlar diýýär. Şeýtanyň ýoly şol. Hezreti Aly kerremallahu weçhe bir goşun ugratjak bolup dur, kafirler bilen uruşmaga bir ýahudy geldi. Ýa Aly diýdi, şu günki gitjek tarapyňda seniň sähet ýok diýdi, iberme goşunyňy diýdi. Ýok diýdi. Bize Resulullah aýdardy, Kullu ýewmun mubarek, hemme gün mübärekdir, Bismillahirrahmanirrahim diýip, Allanyň ady bilen başlaberiň diýip aýdardy. Gün bellemäň, Pygamber şeý diýerdi bize diýip, goşunyny ugratdy diýer. Şo sapar beter muwaffak bolup, kän kafyrlary gyryp, kän olja bilen geldi gaýtam diýer. Bir zat adat bolanda çykarsa göwnüne geler durar. Ol jadugärler näme edýär? Jadugärler türkmeniň içinde-de şondan galan bolmaga çemli diýýäs, bir alaja ýüp edip dem urup berýär, şuny dakynsaňyz göz degmez diýip. Şuňa-da aldanýarlar. Bir eriş, bir ýüp nämäni gorabilmeli? Hezreti Abu Hureýre diýen bir gowy sahabasy bar Resulullanyň kän hadyslar rowaýat bolýar. Bir zenany ýa bir adam geldi diýer elinde alaja ýüp dakypdyr. Munyň näme? Muňa çüfletdim palan kese. Indi göz degmez diýip aýtdy. Wallahi diýdi. Eger şunuň bilen sen jenaza okamaly saňa diýdi. Biz nirde allanyp ýörüs? Biz nirde gezip ýörüs, eý doganlar? Bir jadygärler, Men eta kahinan ow arrafan, fesaddakahu bima ýekul, fakat kefere bima unzile ala Muhammedin. Her adam şo jadygärlere barsa diýer, ýa palçylara barsa diýer, şolaryň gepine-de ynanagasa diýer, bes Hudaýyň iberen şeriaty Muhammet pygambere ynanmadyk adamdyr diýer. Şu-ýa biziň akaýytlarymyzda bar, ahunlarymyzyň hemmesi otyr. Her adam şo sahyrlaryň, jadugörleriň gepine ynanýan bolsa, pygamberiň şerigatyna ynanmaýan adamlardyr. Şu-da mübtela bolupdyrys biz. Mübteläligimiz şu, aziz doganlarymyz, hususan men debirler, doktorlar, mühendisler, şular nagadar okypdyr, gaýyby bilýärmi diýip sorap görüň özlerinden. Şulaň heleýleri owarly sapynda baryp durýardy. Düşündirsinler biz ahunlar, biziň heleýlerimiz gyzlarymyz barsa biz düşündirmeli. Şu zatlar küfre çekýär, küfran nygmata çekýär. Şuny etmäýliň diýmeli. Birnäçe pullar-a aradan gidýär. Bar onusy biderek diýsek, dini aradan gidip barýar ahyry bularyň. Biziň Akaid diýen kitabymyz hemme ahunlarymyz ders edip okaýar. Şu kähinleriň beren habaryna tasdyk edip ynansa diýer, şol adam kafir bolýandyr diýer. Subhanallah belkem ujra bolmasyn, küfrany nimet bolsun. Şon biz amanatdar jemaatlar. Biz ahunlar Kurany, hadysy okyp Hudaýyň azajyk bildiren ylymlaryny amanatdar, şu amanaty millete eşitdirmeli bolýas. Biz öz zenalarymyzda gowy diýip biljek däl. Biziň milletimizde bir awarçylyk bar. Şu bela aramyzda bar, şuňa gaýrat edeýliň. Dogrudyr doga almak. Ulamalaryň ýanyna baryň doga Pygamberiň ýanyna barardylar, doga etdirer. Musafyratga gitjek bolanda doga etdirerdiler. Haýyr iş etjek bolanda doga etdirerdiler. Oglanjyklary Resulullahyň gujagyna berip doga etdirerdiler. Munda gürrüň ýok. Ulamalaryň ýanyna baryp bize bir doga edip ber diýse, takwa perhikaram bar doga edip ber diýse, meniň maryzym bar şyfa talap edip ber. Bular dogrudyr, bular şerigat kabul edýändir bu zatlary. Emma şu jadugerler iki, Kurandan hadysdan ittilagy ýok, milletden pakat pul alanyny bilip edýär, şundan agah bolaýly. Şu bir muhum zat bolansoň siziň hytmatyňa arz edýän. Ýene bir möhüm zadymyzyň biri, biziň zenanlarymyzyň ylmy-da bolmaýar, belkem adamlarynyň-da ylmy az bolýar. Şu eşiden zatlaryny baryp dana aýtsalar, bir bendeý Huda gelip otyr, aramyzda bir adam bar, doňuzyň dişini satýar diýýär. Noba ýeten agşama diýýär. Aý subhanallah, maazallah. Nejisül aýn bolan zat Kuranda doňuz bilen arak. Näme diýip? Şo doňuzyň dişini alypda ýüzüge taksaň, endamyňda bolsa, göz degmeýämiş, doga ýörimeýämiş diýýärler. Näçe müň tümen bilip, o doňuzyňky-da belli däl, ýa eşegiňki, ýa doňuzyňky, ýa itiňki-de bolsa bolar. Şuňa-da alynýar biziň doganlar. Biýa heýwere bir iştiba zatlardyr. Biz erkek adamlar birneme öňüne geçmelidiris-ä şu zatlaryň. Ata bolaýly, ene bolaýly, bir zenanaň adamsy bolsun, dogany bolsun, bir mukdar gaýrat etmeli, öňüne geçmelidir şu zatlaryň. Inşallah Hudaý Taala kabul etse sogap şu zatlarda bardyr. Birje adamyny hidaýat edip bilsek. Birje adamyny, hemmesini oňarmaýlyň, birje heleýimizi ýa bir gyzymyz gelinimizi şu zatlardan agah edip etmeýän edip bilsek. Bir gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Hezreti Alyny ýanyna çagyrdy diýýär. Öz damady, agasynyň ogly, öz öýünde ulalan adam, gaty bir fazyl adam, razyýallahu taala anh, kerremallahu wejhehu, Hezreti Aly. Ýanyna oturtdy diýýär. Ýa Aly diýdi, wallahi diýdi, le'en ýehdiyallahu bike rejlen wahydan haýrun min humrin naam diýdi. Eý, Aly, men kasam içýän, birje adama sebep bolup, dogry ýol öwredagasaň, Hudaý şony edagasa, süri-süri düýäni sadaka berenden sogaby kändir diýdi. Birje adama diýdi. Biz-de şeýtjek bolaýly. Biz mes'uldyrys oglumyzdan, gyzymyzdan, zenanlarymyzdan, ejelerimizden bilýän zadymyzy baryp aýdyp, eşitdirmelidir şu zatlary. Şu haramzada barma bolaýly. Resulullah näjüre bişarat berdi? Näjüre hoş habar berdi? Ýedhulul jennete min ummeti seb'une elfen bigaýri hisap diýdi. 70 müň adamyny biduni sual jennete eltjek diýdi. Bir olja dälmi şu zatlar dagy? 70 müň däl, 70 milliondan-da kändir inşallah. Resulullahyň ummatynyň bagşy öweli kändir. Biz şony nesip etdirjek bolaýlyň özümize. Şony gazanjak bolaýlyň. Bi hurafylardan, puluň yzynda oturan jadugerlerden, sahyrlardan, palçylardan aldanmajak bolaýly. Şermawar dämi, bir adam gelip doňuzyň dişini satjak diýip märekä gelmek. Ony aljak diýip barýan onda şermende dämi? Nejisül aýn diýen. Bagzy tebipler adamlara höküm edýär, palan derdiň bolsa, arak içseň gutulýaň diýip. E, näjür içsin arak haramzada ol? Şu jüre bir zatlar bar, milleti awara edipdirler. Biz-de aýtmasa Hudaýana mes'ul bolup aýdýas. Näme aýtmadyňyz diýjek. Şu aýdýan ýaňky mesaýyllarym ders edip okudýas. Ders edip okýar talyplar. Biz muny aýtmasak Hudaýanda şermendelik geljek diýip aýdýar. Belkem Hudaý täsir etsin. Belkem doganlar bireme gaýrata minsinler. Bir-de Resullanyň bir ulakan buşlugynyň biri. Bir-ä ýaşajyk oglanlara rahm etjek. Bir-de şo zatlara ynanmadyk adamlara jennete kän adamlar barjak. Ýene bir hoş habaryny aýdyp sözümi tamamlajak.